Dawleniýamy galdyraryn men. Weý, weý, a-how, inim, o zadyň näme? Ýo, gapdalyndaky. Şeýlemi? Sygyrýan süýjigap diýýän. Süýjigabyň içindäki süýjüsi azaldygy sygyryp, gygyryp başlaýar diýýän. Ýog-eý, myhman gelende masgara eden-de süýjä elini uzadar bol, jigülläp ol diýýän. O diýeniňe men Ýok, şeý. ýok, gerek ýok, goý, elläp-ellemäkäň gözüňe sokjak bol, goý, goý, ýerinde aljak däl. Dur onda, keýwan, saňa bir sowgat bir alaýyn ahyryn, baýramçylygyňda. Goý, näme etjek-de, sowgat gerek däl. A-how, jigi! O sugunly sagadyň gygyrýamy? Hä? Gygyrýa? Ýene sagat diýýä. Keýwany, seni begendireýinmi? Hä. Bi sugunly sagat bar-a, görýäňmi? Sugunly sagat? Hä. Gijäň ýary bolmagy sugun bolup molap başlaýar diýýä. Waý, bir jagajykda molaýan sugun ýetenokdy-da, başga zat-a. Şony gözläp ýördüm, şony alyp beräýiň. Hä, şony alaýyn onda. Alaly, alaly, getir, getir. Alaly. Ine, al. Gidelim. Sagatlar. Toý edenime ýaňy üç hepde geçdi, ol it edäýdiler, yzyna gap-çanagym ber diýip diýeli. Çemçämi ber, jamymy ber. O çemçesini, jamyny berip iliň o gelini gaýtarmaly näme gyz men? E, çagyryjy gelmeli dälmi? Ýok, ondan Hudaýa şükür öz zadym ýetik ol garaž açsaň açylmadyk çemçeden 20 ýeşşik bar. Ýöne adam pahyr täze zadyny ellemejek bolýar dagy. Ýok, onnoňam şu millet diýýän-ä alaryny bilýär, ýöne bermeli bolsa ol duran ýeri. Hany Şeker gyzyny çykaranda, palto dakylýan şun ýaly ullakan temençe berdim, üç ýyl geçdi berenime. Yzyna gaýtarmalydyram aýdanok, men şony agzamok-a şoňa. Her gezek Şeker görsem özüm bir hilek bolýan, çe, ýadyma düşüp ýaňky diýene, temençe ýadyma düşüp. A gyz bu Rejep jüýje dagy it edäýdi gyz. Aýaly öňünde, Maral diýip aýaly bar. Özem U harpyny diýibilenok, U harpyna derek Y harpyny aýdýar. Aýaly öňünde irden gelýär, ýüzem şeýle, Goňşy, öýüňiz gyrgynçylykmy? Şu toba. Hiç öwrenişip bilemok-da, yzynda dur. Rejep jüýje bi ýegini gyşyna-da, tomsuna-da güpbüdi bi goňşy şol çemçelerden-ä gerek bolan däldir-dä. A berjeg-ä men tapsam şony. Bolýa-da dogan ýöne. Şu diýýän-ä ara dolmaň şu toýda türkmençilikde edilýän zat gelin diňlenýä-dä. Şu diňläýeýin diýdim, şu wagtky gelinler nähiliräkkä diýip. Aýnada beýigräk ýerde şu asyl-asyl bolup çykdym, şundan durun şeýdip seredip, gelin näme işleýärkä oglan bilen diýip şeýdip aýnada açygrak seredýän. Şu bir tolgunýan-da özüm gelin ýaly titreýän şeýdip. Waý seretsem gelin waý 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 çemedanda getiren zadyny iýip otyr. Iki çemedan açyk, birä içi hol içilýän zatlardan doly, birinde-de kozmuň şu bir gelin aldygyna çekişläp hoz döwüp oglana berýär iý. Bulam iý. Başagaý gyz ikisi. Eger-eger-eger-eger zat bilen iş ýok. Aý diýdim, mundan-a netije boljakdy, hany bulary bir ürküzeýin diýdim. Şu beýläme seretsem bir pişik gelýär. Ýaňkyny tutdum. Edip tutdum ýaňkyny. Şu ateşgany açyp okladym içine. Ýaw edip orta düşdi. Bärräk çekildim. Ýene seretsem, waý-eý, o gelin üstüne gaplaň oklasaňam azaryna däl. Ýaňky pişigi goltugyna alypdyr, şeýdip sypap otyr. Waý, kaka, waý! Aňyrky çemedanda kilka bar, ýanynda açylýanam bardyr. Şony açyp pişijegine harlalla, pişijek gözüňizi ajy meňzeýärdi. Waý, dördüň ýaryna çenli pişik naharladylar-eý! Waý, durup-durup durubam kamaşdy, üýtgeýän zat ýok. Ahyr gözüm garaňkyrap ugrady. Şu soňabaka dagy şu birden bir daňa golaý dördüň ýarynda elim sapyp bir arkanlygyna bir. Şarpyllap gidendirin welin bar-a men-ä kellämi kim öndendir öýtdüm. Şu birden özüme gelip, gözüm açyp seretsem, uly kelleli türkmen tüýzüme seredip dur şeýdip. Janawer it erbet gorkan bolmaga çemeli ýüzi duwwak. Şu ýüzüme seretdi, seretdi-de, Daýza, gaty gorkan bolsaň tüýümden gyrkyp ýithaý. Jan dogan, tüýüň gerek däldi dogan. Ýöne gören ýeriňde Sülgün şeýdip ýykyldy diýip, gören itiň ýanynda gürläp bermegin bolýamy? Bor daýza diýip gitdi ýaňky janawer. Ana şeýdip bar. Waý, indiki gelinler-eý, dördüň ýarynda diýip otyrlar-eý. Özümiz bak gelin bolarys. Şu günki ýaly ýadymda. Şu tolgunyp otyryn gyzyl kürtäň aňyrsynda. Hany kuwwatly ýaly şarňyldap duran jaýlar barmy kuwwat bir hütdüjik jaý tutujyk çekilen. Tutyň aňyrsynda myhmanlar çagalar bilen bärsinde-de biz. Şu tolgunýan bir tolgunýan, görmän baramsoň adamymam şu bir gorkýan nähili zatka diýip. Hiç zat gözüme görnenok, şu gelin bolup dagy men bir ýöne bir gelin waý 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 kirpik kürtäni ýapanok. Aýak diýseň uzynlygyndan ýaňa etegine sygýan däldir, ha beýlede ýatandyr. Bu saç diýseň ho aňyrky gapynyň aňyrsynda. Şu şeýdip otyryn, soňabaka üşütme tutuwlady diýende, ýuwaşlyk bilen elimi uzatdym kürtäň aşagyndan. Ümsümlik diňe myşşyldy gelýär. Waý, birdenem ýaňky elimi ýalap urdy. Waý, ýokarlygyna gitdi. Aga, ýaman şul Dilulla diýip şeýdip ýüzüne seretdim welin, göledi. Daşary sowugrak diýgin, ha göläni getirip ýanymyzda goýan ekenler. Şu kürtäni çalarak açyp, beýläme seretdim, ynha bir dag ýaly oglan. Döşi gapak ýaly. Gözi şa käse ýaly. Her murtunyň towlamy üç sany aýal aslyşsa-da aşak egiljek däl. Şu ata dagy münende aýagy ýerden süýrenip barýar. Boýy diýseň haly ruhyýediň depesine ýetjegin habar oglan. Nädersiň tapsaň eline bişip düşen ýaly bolaýdy. Ýöne indikiler we indikiler diýemde ýaňky gelin ertesi. Bardym ony salam daýza diýip ýüzüme. Agyz ýaşmagam ýok, beýlekem ýok gyz. Indikileň ýaşmak ýaşynşyny arada bir gelin gaýynatasyna çaý demleýär, agyz demlese, ine, ýaşmak ýaşypdyr. Daýy, goý, çaý demläýin. Gök çaý demle, ýüzi pilli çaý demlemläýin, haýsyndan demläýin? Özümiz dagy, agy, şu wagta çenli bütin obada agzymy gören adam ýokdur. Diňe adamym görendir, olam diňe gije görendir, gündiz gören däldir. Şu ýaşmagyň aşagyndan şeýdip burnum bilen ýapardym, şu wagt şu adam ýapykdyr gyzlar. Şu bir gaýynenem bar, şu wagt tüweleme 96 ýaşynda. Şu günde irden şeýdip salam berýän, görende tananogam, Agy bir gören gelnim bir edepli gelin, kimiň gelnikaň günde salam berýä, welin ýüzüň tan, kimiň gelni sen? Şonda-da ýaşmagym açamok. Sebäbi aýallar üçin iň gowy zat, iň asylly zat ýaşmak dagyzdyr. Şoň üçin men siziň hemmäňizi elmydama asyllylyga çagyrýan.